Önemli reklamlı pauza hemmeler yerlerine geç oturuyorlar. Şu yerde halife aydımçılar var, bağışçılar var, sadeneler var, şahirler var. Acayip arzularını beyan edecek tunuğu dişgerlerini toy mikrofonuna çağırıyoruz. Kadir Halife, siz mikrofona gelin. Bizimle meşhur şahirimiz Seyadif var. Onun yanında Türkmenistan'ın halk artisti Nuri Hudayguliev var. Mekancan gelin hemmeniz. Hemme aydımçıların, sadenelerin, tunuğu dişgerlerinin, alpbarcıların, aktörlerin adından acayip arzular beyan ediliyor. Kadir Halife acayip arzulan başını başlar. Başını. Selamun aleyküm. Toymudun kadirlediğim mehmanları. Yaxşı, senem geliyan, muradın özünem çağırıyaz. Yine toymudun kadir mehmanları. Devlet anne gelliyiz. Tuğleme aklis. Şovmenlerimiz qarad, hemme aktörlerimiz, artistlerimiz, Cuma tiyatr aktörleri tuğleme hemmesi şuunki toydu. Şu davramızda görünmede şat. Murat Mollayev. Bizim acayip şovmenimiz. Hani bir el çarpalın. Yaxşı koşunu fam gelsin. Yaxşı koşunu şovmenlerimiz. Toymudun kadın mehmanlar qara sunuğu adamlarının hemmesini çağıryan toyluğunuz kutlu olsun, mübarek olsun, mergencan köp sağ olsun aydiyan. Kadir Halife köp sağ olun. Şu Murat Mollayev çıkaryan atlarını görüyen mi? Görüyen? Vetçi gördün mü? Sormayın öyle Kadir. Kadir Halife ömrünü dokmazara sağ olun. Meşhur şahirimiz Seyadif. Muratcan. Mikrofonu kaldır mikrofonu. Biraz Petrak. Muratcan. Gelin. Sizi ilki bilen tuğacım nerede? Hacenemiz, asrağımız. Şuun toyunu kutlayan. Allah'can kapıyınızda mıdamı toy olsun. Artık söylemek çoğuluklu meser etsin. Kıyıtkacı koşkayıt berayın gurulacağım kendine. Alga alınıp berge verecek, dinlenilecek, sözüm alsın. Merekede inlenilecek, yüzüm alsın. Düşmanı böğrün dinletme, dostunu nepten eyletme. Ata yurdum ingilletme, ocak itmen közüm alsın. Aygun iyilin bilen doğsun, arzuğuluğun mıdam qoğsun. Sen övünme, koy iyil övsün. Dovamatım iyizim kalsın. Akar arık akan yerden, baktın gözlemederden, varsa derdim birden, sol dem gelecek gözüm kalsın. Atağın alet didirmen, ecidi enet didirmen, İsrail gelse duydurman, iresçek hozum kalsın. Tutanuşum ütülmesin, gözün nuri kütülmesin. Berlen ömrü tüköllesem epilmeyecek didim kalsın. Hengam uzun kıyısı ömür hergiz ağlanmasın göğün. Isğı düşüp tapsan kögür gam hasratı sazın kalsın. Bu durmuştur seni kıyınar, bir gün güllür müngün kıyınar. Pasıllar dey berkap sinan kış tomuz güz yazın kalsın. İyil oğlasa soygun atın, iyil genlese saygın hatan. Bir gün münden gitse atan, özün olup özün alsın. Muratcan ömrün olsun. Elir Kabe. Murat deyal oğlu olan Kabe en bahtlı Kabe'dir. Canını sağ olsun. Aşırağı olan uzak yaşan koşakarran. Nur Hudayguliev. Sağ ol Teyli. Şu atmağın hem için söylüyorum değil mi? Oğlum taçı sağla. Şoň için ediydi. Muratcan, toyutlu olsun. Enemcan, şulun baktını olup yaşamak nasip etsin. Canın sağ olsun. Musulmanın en ul toyu tutup otuyorsun. Allah can toyluğun toylu olsun. Gelin toyu diyor. Soğun son çağa toyu, artık toyu, çoğuluk toyu. Şulun hemmesine o yeni tezden başlayın ben tezden hadi. Kutlu olsun toyluğun. Enemcan, Allah can toyluğunu köp olsun.
Elinden toyluğunuza katnaşmışsın ýaly. Tunga dişýärleriň hemmesi siziň can sağlığınızı arzu etsinler, şolam Allah kabul etsin. Başına dik bolun, canınız sağ olun. Kutlu olun Muratcan. İlkör gıylar kutlu aytınlar. Eger mümkün bolsa, ne bizim meşhur rejissörümüz var, Gulala Kedret Guliýewa, Türkmenistanyň halk artisti Tahadurdyn Hojakowa var, ne Emanul var, Jeren Halnazarowa var. Ajaýyp arzuwlardyň näet başyna. Sunwa dişkärlerinden gürlemeli bolsa birinji bermeli adam var, sözi. Murad üçin şeýle gerek. Sunwa dişkärleriň içinde Murada iň ýakyn adam var. Men aslynda ýagşy Murad diýen söz rewer aýraýyn oglanlar. Ýagşy Murad diýen at bratry diýdim. İkisi aýry-aýry oglanlardygyny 2012-nji ýylda bildim. Şoň üçin ilki ýagşy sen aýdaý. Sağ ol. Esselamu aleyküm ehram mehmanlar. Muratcan, 15 yıl bundan şu şehre gelimizde şular ýaly derecede, şular ýaly dereceli şehrin şular ýaly dereceli restoranını şeýdip uludan toy edersip arzu edibem bilen zoktuk. Awa ýöne biziň ýurdumyz arzu bolan hasyl bolýan ýurdy. Awa Allahjan mundan meýlem hemme arzu bolan hasyl bolsun. Bize de Hudaý ýetirsin, sunga dälemini hemişe üstünlükler Canın sağ olsun, oğuzun alabadan olsun. Sağ ol, size ulakan tezeren. Ýagşy Murat ikiňizde bilelikde Cannes Kino Festivalini Gyzyl halyň üstüne ýöremegi arzu edýän adamlar hemmemiz üýşüp ämin isek belki hasyl bolar. Gunçaň bir haýyşdy wa Murat. Men girenimden, men adamdan, men ejemdenem ediz bir insan var diýdi. Men üçin Murady dünýä getirip beren insan idi. Men adamdan şu setirleri aýdaý diýip haýyş etdi. Munna sensiz uran ýürek del, ejejan öpeýin elleriňden, uzat maňa başga hiç zat gerek del. Ejejan öpeýin elleriňden. Senin garaşmadyk günleriň biri. Maýsaly bostanlaň güllerini tirip, gijeler bildirmän düýşüňe girip, ejejan öpeýin elleriňden. Tamam. Türkmenistanyň atgadan artisti Amanul Mehmet ýadywa. Muratcan, şuň ojoňda şeýle gowy toý tutýan, bir ýerde dörüjçilik işgäri baýda hemmesini çagyrypsyň. Sana döneyin. Men bana çağırdım. Diýje paşırdajak men. Men okuwçyym, men mugallimda. Ine doğru değil mi? Näçe gepleşiklerde zatda çekeleşikli gepleşiklerde yok mollum planet çeka diýip näçe dawalaşdyk. Ýaşykda ýadygy bolanda. Çağırdım däme ýöne men okuwçyym. Muratcan, gören ýerimizde begen ýaz. Tahadurdyn. Muratcan toyun kutlu olsun. Şu mehribanlar hemişe ojaňa diňe toy dik gelsin. İň bagtly oglanlaryň biri bolsun. Diňe şoň bagtyny gowup ýaşamak nisip etsin. Mehriban käwän kıblaň saýasynda ojaňyzda hemişe toy bolsun, agdybirlik bolsun, şatlyk bolsun, gülki bolsun. Käriňden hemişe kesbiňden kemal tapmaňy arzu edýän. Muratcan toýlary gutly bolsun. Adamçylygyňa döneýin. Gutly bolsun toýlar. Murat Bappy. Mama assalamu alaykum. Senem aktörlüğün adyna gutly ýardım. Barjamyn. Neme sünnet toy diýdiler da mama sünnet toymy? Assalamu alaykum men meňde. Şu sünnet toýlaryň bir zatda şu çağankyň pahlanyň bilen mal pahlamasaň bolanok da. Mene şu öýlenemde berdiler öýden soň malyny. Indi diýjek bolýanym şu biriniň sünnetini etdirip duran eje an sünnet toy edeli ýok balam bu ýyl elimizde ýetene daha odalmaly. Indi kiýeltir mama sünnet toy gaçan soňky ýyl bu ýyl nawet edýär. Oğlun 17 ýaşapdyr da. Kapıdan girip duran eje hamir edip oturdy. Eje aýypdyr balam indi elimizi uzadan ýerimize ýetdi. Kime diýsen mal getirip dur. Bar klassdaşaň şahar sünnet toýuňa diýipdir.
Ece mene utonyana o deyiptir, men deň dusam öýlü iş kızatly, mene çağırjak gellese, ejesi hamir edip oturun yerden käýä diye. Ýoşrak bol kellesi kesilen, maň içinde kakan madır deyip. Şonka goşulan zat bam ya ýokmy? Döwran Saparov, Halipamyz agam, Rowşan Ýollaş gelin agam birje taýdan we juma kakamyz bar. Men Halipam Jumajan, ulu juma, kiçi juma diýeni ýaly. Jumajan agam. Böyle kengurluman. Esselamu aleyküm. Akşamlar hayırlı olsun. Eziz, hormatly mehmanlar. Näşuň gowdady bizim gow dostumyz, kiçi dostumyz hem ulu dostumyz diýsem ýalňyşmyan. Raçanyň oğlunyň sünnet toýu hem tam toy diye. Allah'tan yumuşkarsalsın, bağlasın, koç yiğit bol geçsin Allah'tan. Hemen assalamu aleyküm. Mırasan toylar kutlu olsun. Adam oğlu bu dünyaya gelen son at bilen avraylan yaşıdır diye. Mırasan sen bir avraylan oğlun durmuştu doğrunu tapan oğlun. Şunun qatinle toy tuğut yersin. Allah'tan kapılan adam toy olsun, şadlık olsun, bayram olsun. Şular yağlı, son o dişler yüşüp dursun. Daycan hemen de toydan yetersin, kutlu olsun. Daycan kutlu olsun toylar. Kapılan adam toy olsun. Ruşon Ýollaş, alın etin. Salamu aleyküm hemmeňize. Muratcan toylar kutlu olsun. Oğlun yaşlılığın olsun. İlimize, dövletimize edepli, terbiyeli yaşlar olup yetişsin. Enecan, ähli maşgalamyzyň adynyň kutluýas. Hemişe öňüňize toy olsun. Keçi juma. Muratcan toylar kutlu olsun dost. Diňe sen apyňda toya geleli dost. Hawa. Halipa. Esselamu aleyküm mehriban adamlar, akşamlar hayırlı olsun. Muratcan, kutlu olsun toyun. Mudama kapyňyzda toy bolsun. Daýda toýlaňyz kän bolsun, toýlaňyz geleli. Güler ýüzüňiz solmasyn, janyňyz sag bolsun, gül kemraňyz bolsun Allah'a. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Muratcan toyun kutlu olsun, toyun toylaşsın Allah'tan elmidama görjäň toy bolsun, janyň sag bolsun, gül kemraň bolsun. Ýüzüňem ýüregiňem elmidama gülüp dursun. Ömrüňizi okadyn. Mure kemmedine ýeke gurulu döýünmi? Hemmedine gurulot diye ýeke. Şoň üçin gelin. Murat, işgärim hem partnýorum. Toýuňyz gutly bolsun. Mydam gapyňyzda toýdyk geleli. Oğulçyňyzdan bagtly oglalaň biri bolsun. Goçyt bop ýetişden. Mehriban käwe ilki bilen sizi gutlaýan. Şular ýalak ogly dünýä bereniňiz üçin janyňyz sag bolsun. Rasan senem tüýsüremden gutlaýan. Ojoňyzda da toy bolsun. Murat, şu aşılar aslında kutlucuk gel ol, kutludan yağlık berliyə deyirlər də son seni kutlayar. Yo, men yani begaraş turda Murat. Muratsan, käwem, kutlu olsun, öttür olsun ile Türkmen. Şu ululup bara, kakanyň awrynyň ýedisse, has awryly olsun. Spasibo, молодцы. Türkmeniň toy ýaly gowat ýok, Allah'tan diňe toydan bolsun. Şular ýaly odan toyuň